Ataň kimligine sowal edip gör. Ýaradan Alladyr döreden ataň. Gaharlam bolsa, öýkelem bolsa, ol seniň ataň, gaşyň çytyp bakma ataňa bakan. Perzent şowsuzlygyna eneler aglar. Ata sessiz aglap jylawyn baglar. Atasyna togap etmedik balaň ýolundan azaşyp, durmuşy dagar. Menem seniň ýaly baladym bala. Mährem enem bardyr hem ahras atam, Ýöne olaň öňünde kän boldy hatam, Olaň myhmanlygyn bilmändir ataň. Akylly bol ýigit, bolmagyn lakma, Ataňa, eneňe gaharly bakma. Şeýtanyň al salan ýolundan ýöräp wagtyndan öň. Olaň gursagyn ýykma. Enäň gadryn, ataň gadryn, ony ýitirmänkäň bil. Enäň gadryn baka iýdirmänkäň bil. Şolardyr geregiň, şolar diregiň, tutup biljek barmy eýsem bulaň deregin? Akyl derýasynda aýlap küregiň, Akyldan al, nakyldan al geregiň, Hakdan baýlyk däl-de, saglyk dilegin, Halal işläp, halal iýgin çöregiň.